Bismillahirrahmanirrahim. Bizleriň watanymyzyň bir zeberdest patyşasy öten bir wagtda, beter bir takwadar insandy. Sultan Mahmud Gaznawi paýtagty wallahu alam Gaznydady. Şo şonuň üçin Sultan Mahmud Gaznawi diýer. But çykan adamdy bul. Köp butlar düwente. Şul Sultan Mahmud Gaznawi munuň wakysyny Mawlana Rumy zikr eden. Bir gije diýer öýlerinden çykdylar, kasryndan, patyşalygyndan çykdy. Lybasyny çykaryp başga bir lybas tagyry kyýafa berip köçä tarap çykandy. Hiç kim tanymady. Agşam. Köçede diýe gezip ýördi bilahyra bir bäş däne jawan iki kelle-bekelli gürrüň edip otyr munuň üstünden baryp galdy. Sultan Mahmud, patyşa özi. Munuň üstünden baryp garap durdy ki, bäş däne jawan ogurlyga plan alyp otyrlar. Ogurlyk etmeklige plan alyp şon meşweret edip otyr, gep birikdirip otyrlar. Soň diýer, Sultan Mahmud Gaznawini görenden soň, Ýaňky ogrular bire gördi aýtdy ki, biri garap dur diýdi. Warhata bolsalar muň ýana geldi ki, sen kim? Sultan Mahmud aýtdy ki, menem sizler ýanak bir adam diýdi. Menem sizler ýan bir adam diýdi. Soň şo diýenden soň bolsa, billere goşularsyňmy diýdi. Indi bilen razymyzam bildiň sen. Soň aýtdy ki, goşularyn diýdi. Gel onda otur diýdi. Oturandan soň bolsa, ogrular indi bäşdi, Soltan Mahmut bilen alty boldular. Aýtdy ki, ogurlyk etjek bolsaň, her bir adam öz hünerini aýtsyn, hünerine mutabyk wezipe bereli, ta ki, şol wezipäni saý ijra edip, ogurlygymyz saý bolsun diýdi. Saý diýdiler. Soň bir katardan sorady, birinden sorady, Seniň näme hüneriň bar diýdi, kemalyň näme seň diýdi. Soň ol aýtdy ki, Meniň hünerim diýdi, gulagymda diýdi. Bir ogry aýtdy, Gulagymda hüner bar diýdi. Närakam hüner? Eger diýdi, bir küjük japjaplaberse, küjük uruberse, şo küjügiň näme diýenini men bilýän diýdi. Sizlere soň men aýdyp bererin ki, näme diýýär, iýesi gelýärmi ýa başga diýýärmi, men sizlere aýdyp bererin diýdi. Gerek eken diýdi, ogurlyga gerek hüner bulam. Seňkä saý diýdi. Gulagynda hüner bar-te. Ikilenjiden sorady, Seniň näme hüneriň bar diýdi. Ikilenji aýtdy ki, Meniň hünerim gözümde diýdi. Eger men gijäniň garaňkylygynda birini görasam diýdi, gündiziň ýagtylygynda hatmen tanýan şony diýdi. Her gijäň garaňkylygynda birini görseň, gündiz tanyp bolan ýok ony garaňkyda gören bolsaň. Lekin bul aýtdy ki, meniň gözümde şu rakam bir hüner bar, gije garaňky bolsadam gündiz men şony teşhis edip bilýärin diýdi. Bul ike. Bulam gerekli eken ogrulara. Üçrenji aýtdy ki, seň näme hüneriň bar? Ol aýtdy ki, meniň hünerim diýdi, bilegimde diýdi. Bilegim beter kuwwatly diýdi. Her kança derweze ki gaty bolsun, mähkem bolsun, men ony duwup sizlere beren, içeri girip bilersiňiz diýdi. Bulam gerekli ogrulara. Bul üç hüner boldy. Törtlenji neferden sorady ki, seň näme hüneriň bar diýdi. Törtlenji ogry aýtdy ki, meniň hünerim penjelerimde diýdi. Elmiň penjesi beter kawy diýdi. Men kasyr kança belent bolsun, diwar kança belent bolsun, men şondan mähkem tutup çykybilýän we sizleri çykarmaklyga ýüpem bolsa mähkem daňybilýän diýdi. Penjäm gawy diýdi. Ogurlara bulam gerek eken. Tört hüner, seňkäm bolýa diýdi. Bäşlenjiden soradylar, seniň näme hüneriň bar? Ol aýtdy ki, hüner meň burnumda diýdi. Burnumda hünerim bar, kemal burunda. Nädip? Men diýdi, tylla, pul nirde bolsa, sandyk nirde gömlen bolsun, otagy nir bolsun, şo puluň ysyn men bilýän diýdi, tyllaň ysyn bilýän, sizler gynalyp ýörmeýärsiňiz, tapyp bererin diýdi. Soň aýtdy ki, börde bir şirem getirýär Mawlana Rumi saýyp. Näme diýýär? Hamçu Mejnun bu kunem haki Leýlara. Hamçu Mejnun bu kunem her hakira Haky Leýla ra biýaban bihata. Bul muňa tarap yşara boldy. Leýla ölente, Mejnun geldi ki Leýla ölen ekeni, wagt gömülipdir kabra. Soň diýer, Mejnun diýer hiç kimden soramady Leýlanyň kabry nirde diýip. Kabrystana baryp agtaryp agtar Leýlanyň ysyndan bilip Leýlaň kabryny tapandy Mejnun. Bul ogur şo diýdi. Misli ki Mejnun Leýlanyň kabryny tapdy hiç kimden soraman, menem burnum bilen pul nidelen bilýän diýdi. Bulam gerekli eken bäş hüner boldy. Galdy Sultan Mahmud saý. Nobat muňa geldi. Aýtdy ki, Hop täze geldi aga indi seň näme hüneriň bar? Indi senem billere goşulyp otydyň bir hünere görkez ki aýt ki sen bille biller sen alal diýdi. Sultan Mahmud saýyp aýtdy ki, näme diýdi? Mujriman ra çun be jalladan dihan Mujriman ra çun be jelladan dihen, çun bu junbet rişi men işan rehen. Aýtdy ki, meniň hünerim şul ki, eger diýdi, mujrim adamlar diýdi, jelladyň eline berip soýuljak bolup otyryn bilen, men mana şul sakgalymy şo diýip gymyldadasam, şu jelladyň elinden gutulýar diýdi. Hüner meň sakgalymda diýdi. Soň diýýär, bu ogurlar şunça hoş boldular. Aýtdy ki, Biller bäş hüner ogurlyga çil bate. Tutuladyk, biller gitdik gire diýdi. Amma seniň hüneriň munam tekmil etdinde altylenjisi. Eger bile tutulan suratymyzda gutuljak ekenik. Mowlana Rum saýyp aýtýar, Kowum guftendiş ki kutby ma tuý, ruzy mehneta halasy ma tuý. Bilen ketdämize sen bolduň, gereklimiz sen bolduň. Arkasyndan bir tap başladylar, ýörüň indi diýdi. Bilen ýok ki bul patyşa bul. Indi gidip otyr, nirden ogurlarys, nirden ogurlarys. Aýtdy ki, şu gün diýdi paşaň kasryndan ogurlarys diýdi. Jürete garaň. Bular bardylar paşaň kasryna tarap. Paşaň kasryna golaý boluberip bilen küjük urup ýeti. Bir küjük koçaň küjügi tanýar-da patyşa günde çykyp girip ýören adam. Bir küjük şunça jaf-jafly şunça urýar. Ogurlar bolsa ýaňky gulak hüneri bar adam aýtdy ki, şu küjük näme diýdi, seň hüneriňe baty. Näme diýip aýtdy şul diýdi. Ol ogry aýtdy ki, menem haýran şuňa diýdi. Küjük kygyryp ýaty içiňizde başy adam bar ekin diýip aýtýar diýdi. Küjük şo diýer. Bul aýtdy ki, diwana ahmak sen diýdi. Gulagyň hüneriň ýalaý ekeni. Billeň içimizde başa bolsa olam Sultan Mahmud Bu alty dana ogurlyçjaň içinde diýip bö diýdiler. Mawlana Ruzi ajap mundan tabir etýär. Näme diýip tabir etýär? Sad hijab az dil besuýe dide şud. Sad hijab az dil besuýe dide şud, çun garaz amat hunar puşide şud. Aýtýar ki, gizlenip ýatan bir syr orta çykdy. Sultan Mahmudlygy bilindi. Lakin adam oglunyň ýüreginde bir hirs diýip bir zat bar. Adam ogly haris bolýar. Ana hirs iki ýürege geldi, hünerler iş bermän galdy. Azizlerim, her kança hünerli bol, ilimli bol, alym bol, takwa bol, şeýh bol, hajy bol, jawan bol, ýama zaman iki ýüregiňe ki hirs geldimi, hünerleň iş bermeýär, ilmiň iş bermeýär. Hirsden Allahdan pana dile. Hirs ki ýürege geldi, bular bilmän galdy. Ho bilahyra bular bardylar. Kasryň içine girip her gaýt öz işini etdiler. Ýaňky penjesi gawy diýen kasra çykyp ýüp daňyp berdi. Bular bardylar. Burny bile bilýon tyllany tap berdi. Mana şul otagda onam bildiler. Bazusy gawy bolsa işigi açyp berdi. Bardy ki sandyk sandyk tylla du. Her gaýt öz jowalyny haltasyna taşlap bolup, indi bular kasrdan çykdy-da, bir-biri bilen hudafizlik etjek boldy ogurlar, indi her gaýdy ýolumyz alaýdy diýdi. Sultan Mahmud aýtdy ki, bu nädip bolar diýdi, meň hünärim galda diýdi. Hünärim näme? Eger Hudaý nahasa sizler eger tutulasaňyz, geşt etýon paşaň esgerlerinden sizleri jelladyň eline berer. Indi sizleň her gaýsyny öýleriňize ýetireýin ki, sizler bileýin ki, aram rahat öýüňize bardygyňyzy diýdi. Bular saý diýdiler, bula wakyýet. Ana Sultan Mahmud bäş däne ogryny öýüne alyp baryp derwezelerine nyşan etdi. Mana şul derweze, şul derweze, hemmesini belli etdi-de side öýüne gelip ýatyp, ertir mähkemeýi kuzatyň ýanyna bardy. Kazy ki mähkemede oty. Kazyny ihzar etdi aýtdy, Fulany fulany adam ogurlyk etdi, şahidem zerur da men özüm içinde batym. Derwezesi fulan fulan ýerde tutup geliň diýip yzyndan jalyp bardy. Ana ogurlar bolsa, ýaňky Tylla puly sanap otyrmyka ertir bar şu üstüne tutup aldy esgerler. Tutup alandan soň geldi bular hemme derbara. Paşaň ýanyna geldiler. Häli paşa gelen ýok. Bular titreşip dur. Jellat aňyrda dur. Çünki ogry ki paşaň öýünden ogurlyk eden, kasyrdan ogurlyk eden. Ana şödüp dumpillan Sultan Mahmud girip geldi. Girip geldi tagtyň üstünde oturdy. Indi tagtyň üstünde oturandan soň aýtdy ki, mana şul bäş sany ogurlyk eden, jellada aýtdy ki, bulaň hemmesiniň boýnuny ur diýdi. Bäşisiniňem hemmesiniň jany kekirdege geldi. Reňgi sap-sary bolup galdy, korkdular. Lekin içinde biregi onça korkany ýok. Rahat du, garýor, käpler korkýor, käpler hoş. Kim tol? Ýaňky gözi ki tiz agşam bir garaňkylykda birini görse gündiz tanyýor ýany adam. Gözünde hüner bar-te. Soň diýr, ýaňky paşaň esgerleri bular alyp gidip otyrlar. Şol gözünde hüner bar aýtdy ki, duruň diýdi. Duruň. Men eger paşa ijaza berse bir arzym bar. Ho näme arz? Arz şul ki bizler agşam ogurlyk etdik. Alty neferdik, bäşimiz bar, biri bolsa ýok. Içinde her kim öz hünerini görkezdi, meň hünerim galypdy. Gije men garaňkyda birini görsem, gündiz şony taşhys etýön. Amma indi etdim diýdi, altylenji kim ol diýdi. Derbarlar sorady, kim ol diýen bilen, Maşy paşaň özi diýdi. Altylenji nefer şylty bela diýdi. Men tanydym muny diýdi. Hemme haýran galdylar. Haýran galandan soň, ýaňky gözünde hüner bar aýtdy ki, indi paşam diýdi. Bäş nefer äht edipdik, bäşimiz hünerimizi görkezdik. Sizem-ä äht edipdiňiz. Ähdiňiz nämete? Eger jallatlaryň eline düşen pillek, rahmet sakgalyňyz gymyldasa bizler gutuljakdyk. Indi Huda üçin şony bir gymyldat diýdi. Sakgalyň bir gymyldatmaklyk gymylda geplemek ýany. Gepleseň sakgal gymyldyýar. Sen bir agyz gep aýtsaň biller gutularys ölümden diýdi. Şul işi et ki biller gaýdyp bul işi etmeli diýdi. Ana soň Soltan Mahmud güldüler. Aýtdy ki, bular azat ediň diýdi. Bular azat ediň indi gaýyp ogurlyk etmer diýdi. Azizlerim bul bir dastan boldy. Indi muň yzynyň bir gepi bar. Muna bir dastan. Indi muň yzyndan men hulasa aýdaýyn wagt doldy. Mawlanaý Rum rahmetullahi aleýhi aýtýarlar, bu ýerden takryban üç däne ders billere çykarýar, üç ders. Muhim ders bul wakydan. Awalkysy şul ki, Mawlana Rum saýyp aýtýar ki, misli ki patyşa ogurlaryň içinde te, eger şol patyşa agşam gaýtarsa gaýtar bilýär te, esgere habar berse berbilýär te, ogurlamak, ogurlatmasa edibiler te, lakin patyşa möhlet berdi. Saý bular ogurlady, işini bitirdi, başa içinde habary ýok. Amma ertesi girift etdi. Anynda mundan ders näme? Aýtýar ki, bizler Allahnyň bendesi bolýarys. Patyşaý hakykymyz hemişe bilen ýanymyzda. Mundan mundan habardar boluň. Eger sen namaz okýarsyň, Allah ýanyňda dura. Eger roza tutýarsyň, Allah ýanyňda dura. Eger sen Hudaý nahasta zina edip otyrsyň ogryn ýerde habaryň bolsun ki Allah ýanyňda dur. Allah ýanyňda dur. We hemçina eger sen hyýanat etýorsyň, ogurlyk etýorsyň, gyýbat etýorsyň Allah ýanyňda. Lakin biranta aýtýora Men diýe mana şunça günä etýän diýe namaz okym ýok diýe. Baza mende pulam bar diýe, janymam sag diýe, dünýä maňa berip goýan öýle diýe. Lakin azizim, men aýdaýyn ki Allah saňa wagt berip oty. Allah saňa fursat berip oty, pul berip oty, sihetmendlik, jan saglyk, towfik berip oty. Bun hemmesi Allah bilip oty. Lakin Allah Teala dünýäde hiç zat diýmiýär. Kurany Kerimde bir aýat bar. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah sizler bilen nideki bolsaňyzlar, Gaýra zolam garaň, Allahnyň başga bir mahfi kamerasy bar. Men bir zat diýen sizlere. Sizler bir ýere barýarsyňyz bir defter ýa bir meselem supermarket ýa mesjid ýa bir ýere barýarsyň ki durbini mahfisi bar şo ýerde. Kameray mahfi diýilýär ýokarda durýar. Insany görýär, kompýutere saf bolup otyr filmiň. Kameray mahfi bar ýerde bir adam ogurlyk edibilermi? Edibilmiýär, korkýar. Sim samsay adam bolup oturarsyň. Bir ýerde ki kamera mahfi bar. Çünki ol saf edip otyr ol. Ol görüp otyr ol. Indi kamera mahfiden korkup günä edip bilen ýok, ogurlyk edip bilen ýok. Allah tebarek we tealanyň hem kamera mahfisi bar ýanyňda. Mundan hop habaryň bolsun. Ol kim ol? Karaman katibin ol. Karaman katibin sen gören ýok, amma sen görüp otyr. Karaman katibin etýän işiň ýazyp oty. Näme etseň ediber. Sawap, ýaman, hemme zadyňy ýaňky karaman katibin ýazyp oty, mundan korkmak gerek. Mundan ýaňky tartynmak gerek. Çünki bul eden işiň hemmesini saft edip oty. Bula bir, bir faýda ki Allah hemişe ýanymyzda, amma möhlet ber oty. Ikilenji ders näme? Ikilenji ders Sultan Mahmudam ogurlary ertesi jeza berdi. Allamyzam bu gün jeza bermeýär billere. Haçan berer? Kyýamat günde berer. Kyýamat gününde hemme zat bilen aleýhimize bolan bilen. Kurany Kerimde sure Ýasiniň 65-nji aýatynda gelýär. Allah Teala diýýär ki: "Al ýewme nahtimu ala afwahihim we tukallimuna aydihim we tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Allah aýtýar ki, kyýamat gün bolan bilen, bileň agyzlarymyz geplä bilmeýär, agyzlarymyza möhür urulmaly, bizleriň ellerimiz geplemeli. Aýtmaly ki, eý Rabbi, mana şul bendäň men görüp otyrtym, o ýanymyzda bul. Görüp otyrtym ki, mana bul iş etdi, bul iş etdi. Hemme edenje işlerimiz aýdyp bermeli we aýagymyzam oňa şahit bolmaly. Mundan hiç kim inkar edibilmeýär. Kyýamat günde Allah Teala Tamam zatdan senden soruyor, şahidi berýär zatlaryň, bedenleriň ana o ýerde sen tutulýarsyň. Hemçe Allah näme diýer? Zaman iki diýer bir bende ki amal namasyny gördi. Karaman katibin piş etdimi? Soň men okyp görýän amal namamy. Soň näme diýen? Ya weýletena ma li hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Eý, waý bolsun maňa diýýär. Eý, men heläk bolup gideýin diýýär. Meniň ne maýda günämi goýupdyr, ne ketde günämi goýupdyr. A aýala bir depe garaýapdym, şonam ýazypdyr bul. A zyna edipdim, onam ýazypdyr bul. Merdimiň ogluna yşk edipdim, onam ýazypdyr bul. Beçebazlyk edipdim, onam ýazypdyr. A bir gyýbat edapdym bir gün, olam ýazylypdyr. Hemme eden işleň ýazylar. O günde soň waý diýersiň, amma faýda bermeýär. Hiç netije bermeýär. Ýene bir aýatda gelýär. Allah näme diýer? Zaman iki bende eline amalnamany alyp görýär. Görýär indi duzaha gitmeli. Bende taba bolmaly, bende jähenneme tarap gitmeli, zynjyra daňylmaly. Bende aýtýar ki, Ýa leýteni lem ute kitabiýe, Eý kaşki maňa bul amelnamam berilmesete, we lem edri ma hisabiýe, men öz hisabymy bilmesem ýagşyte, we ýa leýteha kânetil kaziýe, eý kaşki men ölüp ýogalyp gitsemdim hiç zat maňa bolmasate. Soň näme diýýär? Ma agna anni maliýe, bul maly ki men dünýada her bir iş etýotum, fisky-fujur etýotum döwletim bilen pulum bilen, lakin mende faýda bermedi bu gün. Pulumam derdime degmän oty, haleke anni sultaniýe, hüjjetimem ýok. Kowumymam ýok. Ýaňky yzymda duran bir leşgerem ýok, mende hiç zat galmady diýip, aglarsyň, faýda bermeýär. Jigerhun bolarsyň, faýda bermeýär. Ana indi şo gün gelmezden owwal taýýarlyk alaly. Eger garaň, taýýarlyk alsak, rahat bolarys. Gaýradyl tutularys. Soň ýene bir aýat men okaýyn, gerçi howa sowuk. Näme diýer? Zamany ki men zynjyrly daňylaryn jähenneme tarap gidip otyn, aýagymam şaýatlyk berdi, elim bolsa aýdyp berdi. Soň diýip bende bir zady afsus etýär diýip, bir zady. Bende näme diýip aýtýar? Wa qalu li juludihim lima şahidtum aleýna. Aýtýar ki, bende diýip, ýaňky postlaryny aýtýar, gözüne, eline şahitlik beren andamlaryny aýtýar ki, näme üçin meň aleýhime şahitlik berdiňiz Allaň ýanynda? Derhal ki dünýäde sizler üçin edipdim-ä men ony diýýär. Eline aýtýar ki, eý el diýýär, men seň üçin günä edipdim diýýär. Hemme azasyna aýtýar ki, seniň üçin edipdim, seniň üçin edipdim. Näme üçin bir rakam bolduňyz sizler diýen bilen. Bul andamlarymyz näme diýýär? Aýtýar ki, kalu antakanallahu allazi antaka kulli şeý. Allah eke hemme zady gepletdi, şo gepletdi billere. Billeri şol gepletdi. Derhal ki sen ýansaň menem ýanaryn diýýär. El aýtýar, sen ýanýorsyň menem ýanýan. Aýak aýtýar, sen ýansaň menem ýanýan. Azizlerim, el bile aýagymyzy juwratmalyň kyýamat günde. Gözümizi juwratmalyň, postumyzy juwratmalyň. Günany biller etýäs, amma andamyz jähenneme ýanýar. Bul işden perhiz edeliň. Bul iki faýda boldy. Kyýamat günde Allah bu eden işlerimizi saf doluty, kameralar bar bu ýerde. Allah adam şaýat görüp oty, ana soň orada gaçmak ýeri ýok. Hiç gutulmak däl. Bul iki faýda. Üçlenji faýda men aýdaýyn näme? Garaň. Sultan Mahmudyň ýanynda bäş ogruň hüneri bardy. Tört hüner iş bermedi. Saýy ki ogurlygyna hüner te. Ogurlyk edibildiler. Ol hünerler iş bermän galdy başaň ýana baran pillen. Fakat birik hüner iş berdi ol näme? Gözi ki tizdi paşany tanydy. Patyşany tanydy hem özi gutuldy hem başgany gutardy. Ders näme? Ders şul ki azizim, saýy ki sende merdimiň gyzyny aldamaklyga hüner bardyr. Saýy ki merdim aýalyna gep bermeklik hüner bardyr. Saýy ki ogurlyk etmeklige hüneriň bardyr. Merdimi aldamaklyga hüneriň bardyr, gepe ökdesiň. Lakin bil ki Allaň ýanynda iş bermeýär bu hünerleriň. Fakat birik hüner iş berýär ol näme? Sende besiret göz bolsa, Allahny tanyn bolsaň, Allahny tanyn bolsaň, kudratyny bilen bolsaň, ana şul iş berer, kyýamat günde hem özüň gutularsyň, hem sen Allahny tanyndan soň başga dostlaryňy, ähli awlatlaryňy dini aýdyp berip olary gutararsyň. Ana bul bizlerden börde ders çykdy Mawlana Rum rahmetullahi aleyhi bul dersi bizlere aýtdy. Allah tebarek we teala her zady ki aýtdyk we eşitdik kamil amel etmeklige özi towfik we hidaýat nesip etsin. We ahiri dawana enelhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim. Birahmetike ya erhamer برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.